muşkiliň ýokmuka diýýän. Ýok, güman etme, ýakynym bilýän, imanyýetde bäs edýän, 20 ýyl tawhid, tedris, akaidym bar. Ýok, hadi ahyr ahyr jogap. Biz näme diýsek, hä, sen şu aýdýan zadyň gözle, geçenkiler bir usul aýdýar, şeýlemi? Hawa. Geçenkiler şu bir Men size nefi delil gerekde, isbat ibahat külli. Nefini Nefi näme delil getir delil aýt. Nefiden delil sende. Nidai gaýby näme delil bar? Aýtma däl diýen ýeri barmy şu Kuranda ýa hadysda ýa fukahalaryň sözünde? Bar, hawa. Nirden aýtdyk? Reddül Muhtarda şu Faslul fil Beýdi Ebu Hanife rahmetullahi aleyhiň öz gowly. La yenbagi li ahadin en yed'ullaha illa bihi. Soran gelýär mimma ustefide min kawlihi taala we lillahil esmaul husna fed'uhu biha. Şu Ebu Hanife rahmetullahi aleyhiň aýdan sözi. O näme diýipdir şu ýerde? La yenbagi li ahadin en yed'ullaha illa bihi. Ey bi esmai we sifatihi. Yani şo bir Allah'ın çagyrsyn. Emma falanyny hemen Allah'ın çagyrmaklyk maksat bolsa, bu Allah'dan kömek almaklyga maksat bolsa, ha. Üstadı ne var men? La li ahadin en yed'u Allah Teala illa bihi ey bi esmaihi ve sifatihi diýipdir Ebu Hanife. Hawa. Özüň bilýän muhtesumanyň gowy okudýan. Hawa. Ýagny 6 däne turuk hasri hasryň hasryň 6 däne turukynyň birisi nefi isbat. Dogry? Hawa. Hawa, nefi isbat hasry peýda berýär. Dogry? Kabul. Hasrda Ebu Hanifanyň usulynda mefhum muhalyf alyp bilýärmi? Şu ýerde diýipmi? Zewat fazla bilen wesile etmeli däl diýipmi? Ýok, däliň özenini. Sen şu wagt agydaň üstünde bäs etdiň. Biz ýaňy haýyşymyz senden şi. Biz şu Ebu Hanife rahmetullahi aleyhden bir nas getirdik şuň hakynda. Indi hop muny indi kim täwil etmeli? Hem sahabe radiyallahu muhtar täwil etmeli. Wesiläni şu tada aýtýar özi. Wesiläni kabul etýär we bizem kabul etýär. Indi eýnen sen şu aýtýan kesiňe ki falan jüre diýip de çagyrsaň da bolýar we Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýatan ýerinde bize doga etsin. Sen şuňa bize bir nas getirip ber, ol okan fuk. Sen diýen Maturidi diýende bizem kabul Maturidi. Sen şu Maturidi rahimahullahdan bir nas getir. Ýa haýsy bir Ýa indi sen sen ýagty islenmäkin ýagty deliliň üstünde bäs edýär. Ýa näme men bir zat diýen. Kasr edipdir-de. Ýok, kasr kabul. Indi gaýyp dogry däl. Ýok, diýmekdir diýeýin, täze täze. Hadi. Bäri bar. Täzeden diýmekdir diýe. Awala şuň özi külün hemme nef ýetýär-de. Ikilenjende bar diýmekdir diýeli. Şon Ida kuntum bi ardin fulan. Ha. إذا انفلتت دابة أحدكم بأرض فلات فلينادي يا عباد الله أعينوني أعينوني فإن لله عبادا لا ترون بارك الله خا خا إن غلا خا Şol fusul şo, şeýle dälmi? Şerh usul şafi şo. Şoň sisi de hatda diýek haşiýe tenjin at. Agyda bäht etmeli bolanda, agyda nämäň üstüne bina bolýar diýe? Kur'an hadisi mutawatir üstüne bina bolýar diýe. Habar wahid eger sahih hadis hem bolsa, şoň üstüne etikat bina bolmaýar diýe. Indi şu wagt sen Berimedi. Şu wagt sen aýtýan hadisiň ştada bar. Ida entelete dabbe hadikum bar. Şuny dereje hasenel goýupdyrlar. Dereje hasen sahihden etek. Özler Etiqadi näme müşkili bar sen şuny diý maňa etiqadi müşkili. Men bunu fezail amaldan hasap edip dogry diýýän. Etiqadi näme şirkmi? Bid'atmy? Näme etiqadi? Müstada wada şunma rahim ýaňky Allama Leknewi rahmetullahi soraýarlar. Allama Leknewi rahmetullahi bir jilt kitaby bar. Mejmuatul Fetawa. Hulasatul Fetawa biziň maramyzda. Hawa. Ýok, Hulasatul Fetawa bar. Haşiýesinde. Soň tek jildisi bar, soň içinde kitaby akaid bar. Eýnen şuny soraýarlar, biri birini daşdan çagyrýar. Ol Allama Abdulhaýyň öz fetwasy däl, başga bir zat Abadynyň aýdany, ýaňky gaýypdan bilse şirk bolýar. Ýok-da, biri bar ahyn daşdan öwlüýallany çagyrýar, şo şuňsuna bäht etýär. Gaýypdanyň gürrüňi ýok. O näme diýýär-de, Soňky wede Ahmet ahun bir gürrüň bar. Bulam Pygamber sallamyň gürrüňi-da. Pygamber sallamyň gürrüňi. Pygamber sallam daşdan salawat eşitdirilýär. Indi sen we şuňsuna bäht et. Sen şu wagt usul taýdan bäht etjek bolsaň, şu bir agideti mesele mesele däl. Agideti mesele däl. Agideti mesele däl. Ýok, şirk diýe diýmek diýe diýmek gürrüň däl. Biz hiç wagtda bir etiqady biz şirk diýmeýär. Gaty geçsek bar, şahsan men şu halaf sünnet diýip aýtýan. Men şirk diýen laf agzyma almaýan, dogry. Hatta men sohlan da gürrüň aýtdym. Bilen beraber şu kanala giren adamda Ýok. Bizde bar bir elhamdülillah haky etidal bar. Ýa sohlan da gürrüňinde, sohlan marahyň gürrüňinde pirimiz her ýerde wagty biz bir ýerde bir ýerde otyrkak, Pakistandan Afganistandan oturan bizden habar bar diýip aýtýar. Ýa awliýalar hazir nazir bilýärler. Ýa Resulullah hazir nazir bilýärler. Şolaň etiqadatlaryny men aýtdym we muny aýtdym. Biz hiç bir adama kafir diýende de, müşrik hem diýende, ýene bir aýtýar, şile etiqat dogry, şile etiqat dogry diýip aýtýar. Şon maksat düşünmek we düşündirmekde. Bu diýýär ki, Ramana nauzubilla gelip men bir musulman doganymy ýeke bar ahyr sen şu wagt maňa kömekçi bolma men saňa kömekçi bolmaly. Gelip ýene muşrik ýa bir zat diýmek diýýär. Şu. wagt şu bäh Etiqadi bäh bolsa ýa iman bolar, ýa şirk bolar, ýa ibtida bolar, bulagara bir zat bolar. Ibtida bolýar. Şol ibtida diýip goýaýly. Şirk diýmäýli açyk. Herezem bar hamana şirk hem bolsa, biz şirk diýmäýli. Hadisi Hasan gelip goýdy nädip bar. Hop indi men şuny aýtjak bolýan. Şol fusul şol. Sen ne kabul etýän, sen men ne kabul etýän. Agideti bähde Sen onça şuny kabul etdiň. Agideti kitaplarda Zanniyat dahil. Haseniň özi Hasan Abdul. Ebu Mansur Maturidiň kıta zanniyat dahil. Eşeriň kıta zanniyat bardyr. Biz Ebu Mansur Maturidiň bähs edýär. Bir etiqadiyatda asl akl, nakl muayyidde, nakl muayyid. Hawa. Şimdi öyle bir aýtjak bolýan. Ýa haýdan kim ýene bir düşünmedim. Etiqadiyatda akl asl, nakl muayyida akylda. Kabul ediyor musun aslı? Niye de sen bütün sen gafil ol. Yok. Peygamber peygamber Sen ben özüm ben gafil ne? Sen bana asma ver. Şu bizim fukahalarımızdan niye de karşı dururum? Şey, Sen önünden yok. Sen öyle önünden bir asıl bize bir delil verme. Bizim geçenki senetlerimizden Sen bana desteğim ol bakıyorum. Ya böyle de abi. Hem de kitaplarına baksın. Yani senin, senin bilmeyenlerden Yok. kaldı. Abi. Şeriat, kitaplarından Özel, ben söyleyeyim. Şeriat iki kısım var ya. Bir kısmı ma yetevakkaf aleyhi şer, bir kısmı ma la yetevakkaf aleyhi şer. Biliyor musun? Bir kısmı şeriata aslen karışmıyor. Tevzih okumadın mı? Tamam. Şerh muvafık okumadın mı? Aslen şerh kaydın nesibiyen oranın da var. Şeriata karışmayanlar peygambere tasdik etmez. Kur'an getirip seni peygambere tasdik ettiyse bolmuyor. Kur'an'ın oranı peygamber getiriptir. Men peygamber kabul edemem, ben Kur'an'ı kabul edeyim. Öyle. Men aklım bile kabul etmeli gelmeli ya. Yok, o da Aklım bile akıl. kabul etmeli, o zaman Sen aýtýan kepin bar ha, hoca. Ahun. Ahmet ahun. Sen aýtýan kepin bar ha. Bak hoca, itiqadiyatta umumen akıl asıl diye. El akla aslen nakıl. Sen şu aýtýan El akla aslen nakıl. Şu aklı okar mı? Öyle, öyle, sen var öyle, şu usulün var yani. Tamam. Sen şu usulün bulup da şu aýtýanlary näde sen şundan istinbat etýän halan ki bizim geçenkilerimiz şundan yani şundan istinbat etmezdir. Geçenkiler ne mi diktir? Hani gayet doğru değil diye. Nidai gayet değil. Karahatın doğru. Niye de doğru değil? Aha, yazacak İmam Ebu Ya, Hanife. ve Ebu Hanife'nin gel başını İmam- tutun da amanullah yerinde durdu. Döndürü. Hattırın altı tane sorukunun birisi nefi istisna. Muhtesir mani okuyacağım. Ne diyor okudu niye muhtesir mani sana? Sen istifade et diye şu Tamam, okuyorlar. tamam. Mefhum muhalife usul fıkıh Hanefi'de muhtesir manine beyazı sana Allah'ın Kefterdaniyetini öğretiliyor. Biliyor musun? Sen yarın da sen her ellerine atar mağduma ya. Yo, men Ondan sonra Hanefi mezhepte olmayan. Hanefi mezhepte mefhum muhalife kabul ediyor. Yok, mefhum muhalif kabuller. Kabuller. Mefhum muhalife kabul der. Kabul. La yenbagî li ahadin en Tamam. yed'ullaha illa İlla bihi. Ey bi Ey esmaihi. bi esmaihi ve sıfatihi. Nerede Tamam. Allah'ın çağıracak olsam Allah'ın sıfatı var, ben Allah'ın esması var, ben çağırmam değil mi? Tamam. Ne mi diye şimdi? Başka ne mi? Öyle. O soran ile ne diyor hoca? Dua maksadı Allah'ın Durun diye şey. çağıracak. Allah'ın adı bile sıfatı bile çağırmaz diye. Nidai gayb etmeliler diye bir şeydi. Hop. Şimdi soran ne Nidai diyor? gayb etmeliler diye. Son gururla diyeyim. Öyle. Sadece şunlardan kim çağıracak oluyor? Allah'ın çağıracak mı? Gayrullah'ın çağıracak mı? Ben şundan ayıp Allah'ın çağıracak. Yok. Eğer Allah'ın çağıracak olsa Allah'ın adı ben çağırır. Eğer Gayrullah'ın çağıracak olsa Hoca, ahun ahun. Hayırlarını Benim Yok. Hayırlarını Mansur ahun. Mansur ahun. Benim ahunun kesin ahını dökme. Yok. Koy gururunu aytdym. Yok. Sen oturup amanullah bile o benim kovup gepime kovup Yok. diye. O Yok. hem Men razı Benim Şumen yok. Şumen razı cevap verdim. Şu adam. Demez Öyle. Yok. Allah'ını çağırmak, gayrından çağırmak diyende. Yok. Hiç Ben Allah'ın cami... çağırmak, benden gayrından çağırmak diye yok. Ben senden buradan bir sual ettim. Tamam. Öyle. Şu adam falanın çağırması. Tamam. Maksat ne? Şu falanın ölü yetişmek mi? Yok, Allah yetişmek. Allah yetişmek. Allah yetişmek bu şu ölü yetişmek çağırmıyor. Aha, İmam Ebu Hanife diyor ki bir adam gibi Allah'ın çağırmak. La yenbeği li ahadin Tamam. en yed'u illa ve bihi. İlla bihi. Bihi diyeni şeyde Hop. ta Kuday'ın esma ve sıfatları ile Tamam, çağırmak. o da- O yüzden nidai gayb etmeliler diyeyim. Hoca, soran ahun ahun. Mefhum muhalife niye Yok. Nidai gaybi, nidai gaybi delil okuyor. Benim. Men ibaratın izin okuyayım. Ibaratın izin okuyayım, sana şahit. Ibaratın izin okuyayım, sana şahit. Hoca. Yok, o dersi nidai gayb doğru. Nidai gayb doğru değil diye, nidai gaybın doğru değilliğini şunu okuyor. Ha. Sen şol adam menden falancan etken çağırmak ki maksat falancan mı ya Allah mı? Allah. Allah olsa hem şu şuna uğra mutabık olmaya. Näme üçin mutabyk bolmaýar? Soň o-da bir zat diýipdir. Pygamberi-de çagyrýan Allah ene. Hop, bäri ol. Allahdan dilesin pygamber we kana indallahi wejiha. Allah hedesin bolsa, aha, Imam Ebu Hanife näme diýip Allah'ın çagyrjak adam birje Allah'ın ady bilen çagyrmaly diýip Hop, bäri ol. Ýani Ahun ahun. Bir zat pitini tewessül etmeli däl diýen üçindir. Diýýärmi sen? Nidaýy gaýr etmeli däl diýen şey. Ahun. Ha, aýdyp otyr. Etmeli däl diýen. Aýdyp otyr, hawa. Ýa näme diýen? Çagyrjak bolsaň göze. Göze, ahun. Sen göze sen galy. Ýa ýa, sen şuň manysyny usul fıkh hanefi bilen tesbir et. Men bir söz aýdaýyn, sen tesbir et diýýär. Men bir söz aýdaýyn. Mansur ahun, men bir söz aýdaýyn, şu tesbir bolýar. Ahun ahun da, sen aýdýan sözüň, men bäri ol. Men sana aýdýan men kabul ha, men sana aýdýan men rezema. Siziň ikiňiz seýteleýäňiz şeý. Ve duaul me'zun, izin berlen dua. Fihi el me'muru bih ma ustufide fihi min kawlihi ta'ala ve lillahil esmaul husna fed'uhu biha. Ijaza berlen doga şu doga diýipdir. Şu el Ebu Hanife rahmetullahi öz tefsiri. Şu ýeri bar ahyn. Ijaza berlen doga eke ýa falany diýip çagyrysyn we dual ma'mur fi el ma'mur bi ma ustufide min kawlihi ta'ala ve lillahil esmaul husna fed'uhu biha. Ýani ijaza berilmek çagyrmak ki ijaza berilipdir şeride. Şu Ebu Hanife rahmetullahi şeý diýipdir ki, hem Allahny çagyryp Allah maksat bolmaly, başga birini çagyryp Allah maksadym bolmaly diýip aýtdy. Ijaza berlen dogasy diýip. Onda Es'elüke şefaate ya Resulullah diýmek, pygambere o ýerde şefaat dilemek o da dogry. Indi ony gulak asyň. Indi häki Ýa bäri ol. Sen indi otur men aýdy. Sen otur Allah diýip. Ola hol hol. Men şu kitabyňda sen bir zat düşündim da. Ki şu taýda tewessül bilen istianet gatşykdyr. Hiç fark etmeýär. O da istianet tewessül bolup bilýär her ragam. Bäri ol. Men sana okyp bereýin. Istianet bilen tewessülüň farky diýýärler. Istilahda bir bäri Ýok, bäri bolsa, tamamy ulamalar ise tewessül edipdirler, şunda Allahdan gaýryny çagyrmak ýok. Allahümme inna nes'eluke bihakki Muhammedin nebiyyil ummi. Ýehudiniň etýän dogasy. Şeýle däl. Hop. Ve kanu min qabl yesteftihuna şonda gelýär. Soňra Ýaňky. Terk bilen delil okyn bularyň usuly ýaly. Ýok men terk bilen okýan. Terk bilen delil okýan. Hiç kim etmändir diýýän. Terk bilen delil okýan. Ýok men ony şeý diýýän. Tamamy tewessülden ise tewessül bolupdyr. Şonda Allahümme başdan gelýär. Indi Hazreti Umar radiyallahu anh başdan başlatdasyny. Hazreti Umar radiyallahu anh Hazreti Peygamber ölenden soňra Allahümme inna kunna netewessulu bi nebiyyike we nahnu al-an netewessulu bi ammi nebiyyike. We biz tabi Allahdan gaýryny çagyrmak ýok Ahmad ahun tewessülde. Tewessüle biz kabul. Ýöne tewessül sen diýýän zadyňda Alladan gaýryny çagyrmak ýok. Şuňa nirede delil bar ki, birine tewessül etýän diýsin, fukahalardan, ulamalardan. Meň gepimi gowy diňleseň-de. Haýsy? Şu ýerde nirede dogry däl diýen ýeri bar, çagyrmaly däl diýen ýeri bar, biz nehi tekýe etmeli-dä. Bilýäňmi? Nirede dogry däl diýipdir. Dogry däl diýseň näme delil bilen? Biz isbata delil gerek bolşy ýaly nefiýe-de delil gerekdir. Şo nirede dogry däl diýipdir. Hop, nirede? Ha, sen anladym şoň. Wela ted'u çagyrma min dunillah Allahdan gaýryny çagyrma. Ha? Min dunillah min dunillah kän zat bolup bilýär. Min dunillah but bolup bilýär. Min dunillah Allahdan başga men de min dunillah sen de min dunillah. Onda meni de çagyrma sen. Hemme de min dunillah. Çagyrma diýdim. Ahun aga Wala ted'u diýdigi bardyr. Bir ýandan çagyrma däl Kuranyň murady. Belki näme nidaýy gaýybyň gürrüňi. Hoja ahun Hoja nidaýy gaýybyň gürrüňi. 260 butuň ýanynda ýykylyp seýde edip huzurynda ýatanlaň gürrüňi nidaýy gaýybyň gürrüňi däl. Hop, hop, Göle täken butuň gürrüňi diýenler. Namazdan galam aýda. Innellezine ted'une min dunillahi ibadun emsalukum diýen. Muny näme diýjek? Ted'una näme many berýär? Dua diýeni ud'uhum li abaihim nisbet manysynda gelýär. Ve lehum ma yed'un temenni manysynda. İnnellezine ted'une min dunillahi şeýle şoly. Ýok ýok. Dua diýeni diýerinde ibadet manasynda. Dua muhul ibadet. Ha bolýar dua bilen ibadet etsin bir diýdiň. Ýok bir diýmeýär. Dua Dua huwel ibadet Resulullah aýdyp otyr. Näme? Dua ki garşyňdakyny but hesap edip ýani çagyrsaň şo ibadet. Mansur diýip çagyranyň bilen ibadet Mansur Dua huwel ibadet. Bu hadys näme diýýär? Dua huwel ibadet. Hawa. Bizim işler O bir ibadet diýeli. Dua. Haýsy dua? Men seni çagyrsam dua bolýar. Ibadet bolýar. Kur'andaky gözle, Kur'andaky şu taýda. Adam da bilýär şu bolup. Ahun aga. Şu agaçdan hiç zat bolmaýar. Mansur aga, näme diýýär? Men aýatyny okup berýän. Aýatyny okup Tefsirde näme diýýär? Tefsirde kişi adamlary kimşilerden çagyrýarlar, timsal nämeden timsal? Ha, ol kowme Nuhuň bardyr, re, hawa, ol kowme Nuhuň ýagşy adamlary bar, şolardan näme timsal diýip goýýar. Mansur aga. Bir seri butpereste eger haýyrat wesiläniň taryhy butperestligiň taryhy butperestligiň gysmatyny okan bolsaň bu bähtlere girersiň. Hadi, ahun aga. Hasan Gazynyň hem şu Kitaby ruhuny oky, taryhy butperestlisini oky, butperestligiň taryhyndan habaryň ýok. Gurban Seni biziň Hudaýymyz däli edipdir diýildi. Ýagny Hudaýdan gaýry butlara täsir gaýym. We ýukawwifuneke billezine min dunihi. Eý Muhammet seni butly zat bilen gorkuzýarlar, seni täsir gaýym. Bilýäň? Lew kana fihima alihatun illallahu lefesedeta. Asman ýerde bir Hudaýdan başga muessir bolsa, asman ýeri dargadar goýberer. Siz muessire ýetir. Biz pygambere muessir diýmeýäk ki. Sen näme öz raýyň bilen aýatlary welä ted'u diýýäň, aý näme diýýäň. Bulary sen öz raýyň esbab-y nuzula barmaýar. Taryhy butperestliğe barmaýar. Baraýly geç mahal baraýly, daşa gitmäýli. Biziň hem tefsirlerimiz asyly. Sen hiç tefsirde bir Ibni Kaýymy Juziýe ýa Ibni Jowzi ýa Şewkani ýa Ibni Teýmiýe ýa Muhammet bin Abdulwahabyň tefsirine barma, selefleriň tefsirinde hiç muňa wela ted'uini seniň muhtaryňa sabit edýär diýip delil okalmaz. Hyýalyň tapyp bolsun. Nagd et bar sen tefsir. Tap getir bar. Mansur Sen tefsiriň bolsa ber bize. Haýsy tefsir? Her bir tefsir üçin seň öz eliňde bar ber bize. Ol tefsir Beýzawy bar bar git. Mansur Hemmesinde wela ted'ule wela Ýok, wela o gürrüň dursun heni. Dua gyýdy, ybadat etdi. Mansur aga, sen beýtde goýan sen alkaý çykar. Otur Hudaý ýüzün. Hawa, aýt, aýt. Otur Hudaý. Sen Hudaýyň çagyrda, pygamberdi çagyr arasynda aýt, ýa Resulullah diý. Sen otur. Beter gaty gitýän gyzýarsyň. Bu açyk açyk ahun aga Maksat bir Men sen namaz namaz edeli önce. Namaz boldy. Ha namaz okaýyn. Namaz edeli. Biraz aýtsa. Şunlar ýalykdy. Siz okuybermeli namaz. Mescide okar. Öyle mi? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Söyleyeyim. Ha boldy, ele näme de? Näme? Ha söyleyeyim. Ha boldy, sen taýak boldy. Allah. Sen söýemok şony. Ey fıkı terk edýärse. Hä? Fıkı oýa odan ne hal? Saňa inşallah bularyň manysynda bir risale ýazalyň görer. Hiç zady gaýrat Ahmad ahun Hudraýy edýänlerden ýanyp duran adamdy. Fykyňa-da jurdy, etigadyňa-da jurdy. Men men nawjak döwlet ýazdym ha. Nidai gaýypda müşkiliň bar. Birem bu hormat diýen kitaplar äwwel ahyrlarynda dogry. Bu hormat diýmekde meň müşkilim ýok. Ýok. Ýok, olar ol on sen dawa şoň ki istinbaty şahsy bolmasyn fukahalardan aýdaýdy. Men näme men zulumsa da. Be hak diýmekde men gürrüňim ýok. Eşidýäňmi? Men fakat men zulum ki fukahalar nähi edipdir? Ahun agşy istinbat şahsy etmän men men zulum. Men fakat tenha we men fakat tenha bir çymurt iradym bar. Daşdan çagyrmaklyk bula ter Resulullahnyň gürrüňi. Muňa ýene bolsa ganymat, çünki hadys ba, gapdalyndan bir kep getirseň bolýa. Emma ol gaýry öwlüýalylaryňky ba, dünýeden gaýypdyrlar. Ho, olara kimiň hakynda hadys ýoga. Sema Musa aýtdy, şu wagt ähli sünnet ýaly sabyt, indel kabr sabyt. Aslynda şu Esselamu aleýke diýmekligiň özi şuny daşdan çagyrmaklyga halaf ahy. Esselamu aleýkum diýende gabryň ýakynynda aýtýan, çünki şo indel kabr eşitýä. Daşdan eşitýä diýen gürrüň ýok öli adamyň. Eşitýä diýip sen etigat etseň ol dogry däl. Hudaý Tagala eşitdirse eşitýär. Ýa bu zenniyata girsin, sonra gürrüň eder. Ha. Ýa sen zenniyata girsin. Ahlat sen adyň näme? Maksud. Maksud. Bu dogrusy olakon müşkül men şu ýa Ahmet ahun ýüzüni de aýtdym. Şu istinbat şarty bolanda ýene weli men şu hiç ondan özüne ijaza bermeýär şuny. Awwal bir şey lagwetden bardy fikri taýdan. Özüň düşünseň bolaýamyka diýerdim. Görseň ýok beýle Pygambersan diýipdir, tamanym her kim maňa bilip-de bir kep aýdarsa, felýetebewe makadehu finnar diýýär. Hemişe bir kep aýdyp boljak däl şekilli. Ol şondan bäri alhamdulillah men her kep aýtýan falan kitap falan ýerde diýmekde we özüme ijaza berýän. Şondan aýy men özüme ijaza beremok. Her kimde bir zat diýse şeýle, men şony kabul edemok. Şu bolmaz şony ýagmasa selefili bilen bir müşkil mesele. Hadis getirýär. Gel ala bakga baba sen kim diýenden. Owan hamana biri bar, Esselamu aleýke kaf kaf hytap, hawa näme onam? Resulullah hazir nazir sen Esselamu aleýke diýip diýer diýer, kaf eşitmejek bolsa Esselamu aleýke diýme sen. Men diýdim sen şu sözüňe nirde delil bar? Haýsy sahyh aýdypdyr şuny? Ahyr diýdim sen bir ýatda sahyhdan delil getir diýdim. Sen kim ahym, men kim ahym? Bu mukallet ybaratymyzda irat bar heniz nagadyr ha iratlar. Ahun meter metniň üstünde täkid etdi. Indi bizde diýerse, şu ybaraty şu fukaha görüpdir. Ha şeýle. Şonda geçipdir. Ha. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu okuýan hadisini okypdyr. We şu şol şol teşhis berip dur. Ha. Kim ha kaçar Ha, şu nazi da mesela söyleme. Mesela söyleme. Yani bir hakkın üstünde gürrüň etdik. Men ha menzur daha. Hak diýmeli, ne diýmeli, menzur hormat, hormat däl. Düşünýänlerim değil. Şu tabii düşünmektir. Ha, şu yaman. Tohmet. Ha, şu yaman. Şu awadan näşi? Olar, tabii bu. Bunlar asal o zamanın adamı değil. Onyanın adam gelecek ki. Ay indi gyndyr. Gün bu inçelip başladı. Ne önüne gelen ayetlerde hürmetleri otur. O ne? Yok, onu inşallah sonra yetin yerini ister. Bu awadan näşi? Şol ýerine ýetjek soňra. O da bar, şol şun ahun aýtýa, men ahun aýtýan ters soramak, ýöne ahun şony özi aýtýa. Şony sen aýtýan hany, ony aýdama. Sen şu wala ted'u min dunillahi diýipdirsin diýýäň-ä. Sen şu wala ted'u min dunillahi diýip, sen şuňa ijazaň bar, falan tefsir inälekem, öwliýany salypdyr, perişdäni salypdyr, pygamberini salypdyr diýmeklige seň ijazaň bar. Ýöne wala ted'u min dunillahi diýmeklige ijaza ýok. Sen şonuň ýaňy ýalňyş. Inäleke men sana aýdyp bereýin. Inäleke min dunillahisine perişdäň gelýärlerine. Ha, hemme. Ha, men şunu men şunu aýdaýyn. Men şunu tefsir, men şunu tefsirden aýdaýyn ýani. Men özümden aýtjak ýok. Bir kim ahym Kur'an görýän. Ahym bir warakany alyp ýatsa şunu diýildi. Soňra inşallah täze ýokmana gowy bolar. Ha, bolar. Näçe tadalanda? Hudaý hakyň ýer titrese şoňa işim bar, siziň ha. Özüňe näme bolar? Ýere çünýän galaba ýeriň göge başlar. Ýa ýa hiç gelmezdir men. Sen hiç beşemez oturamaz. Kim bilmeýän kaw bilmeýän da. Ýa Mansur hep Ýa Mansuryň ýaňky etmekligi ýalňyş. Asly Hajardaky urunlar bar. Ýa bäle bäle. Ýa Allah. Şeýle boldy. Bismillah. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah, hayya alel salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kametis salatu, kad kametis salah. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah. Allah. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Allahumma Indi ahun ýaňky seň aýtýan gürrüň. Sen şoňa hakynda nähili gelmäpdir indi? Ýani men o gelmäpdir. Hop ştada weddaul ma'zun izin berlen dogasy diýip dur. Ýani şundan gaýryga izin berilmäpdir. Hop sen şoňa hakynda şeý diýýär. Weddaul ma'zun yzyndan aýaty Kuran. Walillahil esmaul husna. Ijaza berlen dua pylan zatdyr diýip gaýryga ijaza berilmändir diýýär. Ne tabi şu gürrüň bar. Şundan başga gürrüň tabi ýok. Ijaza berlen dogasy. Emma hä indi şundan başga bir zat barmy? Eger bar bolsa palany şeý diýipdir diýmek bolýar-da. Şundan sada bir saňa diýsem Sıfatlary bilen dua etmeli. Ha, ondan gaýryga şo ijaza ýok diýip dur. Şu metin şeý diýýär. Indi hä eger başga bir sagy eger indi hasralsam onda diriden hem dua etmek mezun bolmaly. Indi hawa, sen bu gowuryň aýtdyň-da. Diriň haky. Hoja Kuranyň dawasy ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelipdir, dawat ilallah beripdir. Okyp taraf mukabylda muhtelif adamlar, mesihiler bar, ýehudiler bar, müşrikler bar. Müşrikler-de enwa we aksam şirkiýatlar bilen Hudaý saklasyn. O hem sada aýa Pygamber sallam medary da'weti diriň üstünedimi ýa ölüň üstünedimi? Pygamber sallam medary da'weti aýa Ebu Jehillere we Ebu Leheblere Pygamber sallam şu da'weti berdimi ki weje sizi palanyny çagyrsam da şu dirle bara. Şuny gezip diýende şirk bolýar diýip şuny aýtdymy ýa dawa ölüň üstünemi? O-da Kuran şeý diýýär. Wellezine ted'une min dunillah emwatun gaýru ahýa we ma ýeş'urune eýýane ýub'asun. Emwatun gaýru ahýa indi o-da şu tefsiri. Waleýkim salam. Oň işi ýeňiljek bolsa hem ýola salar dagyny. Gawdan halaka. Tamam. Bu wagtda bulardan biraz gurrumyz bar. Akşamyna adaty elýaty beren amanlar. Eger sagat eger neme sebäbi sagat 11-den awa ýerden bar. Onları da erti. Sen oturan kim? Bolýar bagşy. Şimdi men oýun sähere sähere sen gelýän. Onda irawada edýän oýun. Başlaly. Ýaňy men aýaty-da biraz üstüni astyny okypdym, Allah maaf etsin. Wellezine yed'une min dunillah la yahlukune şey'en ve hum yuhlakun. Indi gürrüň şuň üstüne. Ahýa hawa. Şu öldi diýeni fakat butmy ýa ondan gaýdy şuň girýärmi ýa girenakmy? Wada Her ki ra juz Hudaýy Taala mi perestend, heme murde we bijan est. Hah bijan daimi başed misli but we hah bijan muwakkati misli buzurgan rehlet kerde ez dunýa. Ýa bi itibar enjam maal ez murdeganen çun Mesih, Ruhul Kudus we fereştegan. Indi görüş sadaş min dunillahden ýagny hemme kişi içine girýär-de. Ýa hamana min dunillahden içine girmeýänlerini biljek bolsaň başga-da gürrüň bar. Öz kitabyňda şuny getiripdirsiň. Sure Esraň penjäş penjähesi Kul ud'ullezine zaamtum min dunihi Ellezine zaamtum min şu Allahdan şu ellezine kim şi? Şu Uzeyr aleyhisselam, İsa aleyhisselam, feriştele, zilla diýip aýtýar. Fetwada wagty Allah Taala şada Allahdan gaýry çagyrmaly diýe, şu medar dawet ilallah Allahdan gaýry çagyrmaslyga diriň gürrüň dädi. Ähli dawa ölüň üstüne. We biziň hem dawamyz ölüň üstüne. We Pygambermizden wada 23 ýylyň içinde ne mesihilere, ne ýehudilere, ne müşriklere şu dawaty bermedik wada Ebu Jähl, sen zenanamyz çagyrsaň şirk bolýandyr haşy. Şu gürrüň aslen dawaty Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýok. Neme aýtdy ymamlar? Men bu bähsiň üstünde kän tagyp etdim men. Şu aýatlary biz tefsir edemizde esbab-y nuzullara bakmaly bolýar. Kabul etsen hawa. Sen sen otur sen. Hawa. Sen gepleseň men geplemeýin. Sen otur da. Galan yok men öz düşünişim. Sen durmaň ma. Sen aýtma. Ha. Sen maňa aýdan näme diýjek bolýaň? Esbab-y nuzul bardyr. Hiç haçan ýani bir ýani bir aýy bolsa sebäbi nuzuldan gerekli. Hawa. Dört mezhep belki ähli teşeýýu şuň üstüne Ha, şola bara sag. Sen ibratili umumul lafz O zatlar men özüm sana aýdyp bererin. Hop, ahyry aýdyp berer. Onda bir ders berjek olar. Ondan soň esbab nuzullara bakmaly. Kabul etme. Esbab nuzulda asly teşriýada aýa pir tutunmak, Hudaý Tagalany gaýryny çagyrmak şu wagtky muasyrdaky merdimiň çagyryşy ýaly barmyşmy? Sen bir sual edeýin sana. Mansurjan dahalet etdi etsin o suala. Bir däne Isa perest bilen, bir däne Uzeýr perest. Ha. Ýa Isa dadyma ýet diýse, ha? Isa Hudaý diýe, Uzeýr de Hudaý. Ikisi de Hudaýyň ogly. Uzeýr ibnullah diýe, bu da Isa ibnullah diýe. Ikisi de Hudaýyň ogly diýipdir. Bizde pygamber Hudaýyň ogly diýmiyor, Hudaýyň mahbuby diýe, habibi diýe. Bir meselem Muhammet pygamber Hudaýyň ogly da diýmeýär. Abduhu we resuluhu. Bir magamy resuluhu risalet magamda. Ubudiýet de risaleti bar. Bir nefer ýa Muhammet dadyma ýet diýýär. Aýa Uzeýr perestiň, Isa perestiň çagyryşy bilen Muhammediň muhibbi bolan ynsanyň çagyryşynyň tapawudy barmy ýokmy? Hop. Indi sen şuny aýtjak bolýaň, şu öz kitabymda bir ulakam maňa bir sual çyş bolan zat şu. Sen şuny aýtjak bolýaň ki, ola elah bilip şony çagyrýarlarmyşdyk. Biz ki şony çagyrýas, şony elah bilmän çagyrýas diýip aýtýarsyň. Kitabyň ulakan istidlaly şuň üçin etdä. Indi bolsa ahun aga şu elah bilmek diýýän zadyň özi näme? Sen ulakan kitapda istidlalyň şunusyny özi ki bir wujudy ilah bilmäni bir iş etseň, şol ibadat bolmaýar diýipdir. Bolmaýar. Hawa. Indi özi men saňa şuna fykdan saňa şuny köpet bereýin. Serezen Allama ýaňky Sabyr Abdul Muhtar şuny getiripdir. Fıkhiyatdaky elfaz-y kubralar diýjek bolýar. Ýok, ony men gör, ýok, ýok, men görüm o däl. Ýok, gürrüň şu ibadatyň üstünde da. Şimdi öyle bir adam şu wagt barýar. Sen istidlalyň kitapda şoň üstüne ki bir wujud İstidlalında Ebu Mansur varsa ediyor istidlalı. Eger Ebu Mansuryňky diýjek bolsaň, şoň kitabyň baýtyň şmaryny bilmör ýa hata sebäp ýa falan ýa. Aýdyklydyr. Ilah diýeni istiklal halykyýet etigat etse. Istiklal halykyýet. Mustagilla bir Hudaý ýaly bir halyky bardyr diýse. Ha, saklanmyşlar. Ýa istihkak ibadet etse. Eger sen şu aýtýan gürrüň ki şolar aýa müşrikany Mekke öz mabutlaryna bir istiklalyn halykyýet berýärler. Umur-u jüz'iýede halykyýet etigat edýediler. Ogly Hubel, eý Hubel diýen but, asmanyň hudaýyna piruz bol diýipden Ebu Sufýan gygyrmady diýen. Şo taýda Äli Hubel diýip Hubeli çagyrdy, sen bizi ulla. Ýok, ulla diýmeýär, piruz bol, aly bol sen. Ogly Sen Hubel, eý. aýtýanyň bar-a, men häkide okydym Seýdi Buharyda. Emma şu many bilen okydym ki, sen bizi ulla, Muhammediň öwünde ulla, neýinki Allaň öwünde ulla. Şon olaň etikady bu dälmişdi ki, şu biziň botlumyz Alladan göňe çykyp bilýär. O-da Kitabul Hak. Etigatlary bar. Neme Muhammet pygamberiň Ýa'rifunehu kema ýa'rifune abna'ahum. Heý orada tanyýanlar Hudaý tarapyndan gelendigini. Hudaý tarapyndan gelendigini wagyýeti bilýänler. Weli ýene-de şoň garşysynda şuny aýdýarlar. Bilýär? Ýaňky Hubeli getirýärler. Ýa meselem, we ýuhawwifuneke billezine min dunihi. Node getirýärler kabul. Hudaý Tagaladan gaýrylany bilen seni gorkuzýarlar. Sen dälidir butlar. Sen Hudaý tarapyndan gelseň gel, onda içme Butly sen däli edersiň. Hadi ahun aga, ştada men. Ýa-in illa ba'da alihatina. Seni hudaýlarymyz däli edipdir diýýär. Indi ahun aga, ştada meň üzerime sende bir lagwy fikri bar, ştada. Lagwy fikri ýok. Ha, ne inşallah ki ýokdur. Ore men men lagwy şol sen düşündira. Kitabul Haçda müşrikane Mekkäň telbiýesi gelýär. Eger şola öz botlaryny Allahdan göň bilýän bolsa, Nänem lebbeýk Allahümme Lebbeýk la şerike lek illa şeriken temlikuhu we ma melek. Hop, şola hemme mahluga öz häklerini bire mahluk bilerlemişdir we öz mabutlarynyň elindäki bar zatlaryň hemmesinde bir şoňa Hudaý tarapdan berildi diýip etiraz barmyşdyr. Olarda bir etiraz ýok ki gelip bu Hudaýyň üstüne piruz bolsun. Ýöne sen ijaza bersen maňa Sabit edýän bolsa. Şu telbiýäni umumy müşrikin alyrlygyň seni hata etipdir ýa-da. Men umumy müşrikleriň ýaňky özüň hem aýtdyň. Enwa aksam enhaý fikriyle, mileli fikriyle, nihali fikriyle barmyş bilýän. Ýok, gürrüň onuň Şerifiniň telbiýesini aýdýar. Ýok, gürrüň onuň däl. Gürrüň şonuň ki, şo zamanyň müşrikleri biziň gürrüňimiz şonuň ki, şoňa Allah beripdir, men bermepdir. Sen şu wagt bir söz aýtýarsyň-da, näme diýýärsiň? Ki şular şol öz mabutlaryny Allahdan da göň bilýär we hatda Allahdan da Allah Tagalaň aleyhine piruz bolmaklygy hem başarýar diýen bir etiraz bar diýip aýtýarsyň. Men diýýärsiň şu zat hata diýýän. O näme o-da? Şu müşrikane Mekgäň şu telbiýeleri şu. Indi şu bir bölek müşrik hakynda gürrüň edeýli. Biz şu külli suratda däl. Sen indi ol aýtýan zadyňy külli suratynda dile getirmek bolýanda, müşrikane Mekgäň telbiýesi we şularyň etirazlary şu ki biziň mabutlarymyzyň hemmesi mahluk we biziň mabutlarymyzyň elindäki hemme zatlar merdiň näme Allah tarapyndan berlen zat. Temlikuhu we ma melek. Hawa. Şu mabutlarda bir sürü malikiyet etigat Haber Umur külliyede asmany but ýaradypdyr diýip elde, ýeri but ýaradypdyr diýip elde, adam but ýaradypdyr diýip elde. Saadet, şekawat, baýlyk, garyplyk, merizlik umur jüz'iýede bu zatlar näme ýaradyp? Allahdan gaýry giden täsiri bar. Täsiri bar diýýärler. Hakykat wesiläň evvellerini Fahrzadin mysal waziýetinden nakl edip aýtdym. Näçe ha kysymlar bar. Bir kysym her mantagaň bir ilahy mudebbiri bar. Onsoň şo ilahy mudebbiriň ygtyýarynda. Şoňa ýarylmasaň Hudaýa hiç şoňa ýarylmak bolmaýar diýemişler. Soň bir söýle ýaňky seniň aýdyşyň ýaly öňki salyhynlary gowaryp gowaryp soň ekiz işledip soň müjessem etip aý gelşiň özünenem bir etse butperestliğine teslime gaýylmyş. Hudaýyň jismi bar özem görünmeýär gelip höwes bejereldi. Bir süriyle sitareperestmiş. Ýyldyzlaryň muassirligini alamda gaýl muassirligini bizem kabul edik weli täsiri istiglaliyeti ýok. Onda täsiri mustagylly aý bulutda zatda kän görnüp duranok biz but bejereliň rahat ybadat edibereliň Nöde hemmesi kabul etýän. Hemmesi o telbiýe aýdyldy bir Muhtel gysymda hop kabul etýän. Muhtelif suratda anysyk. Emma şu wagt biziň gürrüňimiz şuň üstündeki muşrikany Mekgäň şu bir hulabasy etikat bar sada. Şoňa Allah beripdirmi ýa bermäpdirmi? Bizem şu wagt şuň üstünde gürrüň edip dursa. Ol galaly bilen biziň işimiz ýok şu wagt. Şu temliku sen şoň eýesi we ma melek. Şu ma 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 musul alsaň, ol şu ol bir zadyň eýesi ki şola sen eýe boldy. Sen ýani şol sen şoň eýesi we bir zadyň eýesi ki şola eýe boldular. İlla şerike. Hawa, temliku şerigiň bar. O şerigiň hem kim? Temliku o şerige sen malik. Ha, we ma melek. We ma ol bir zady malik. We ma ol bir zady malik. Meleke de malik. Şerigiň malik bolup. Ýok, meleke sen şoň malik boldy. Ol berekella, bagtyny näme? Berekella hawa. Ol bir zada kim malik, ki şoň sen şerikiň ma malik boldy. Ýene wede şoň sine ki men elfazym ýalňyşdy. Şol mabutlarynyň öz memlukiýetini hemmesini Allah Taala berlenmişdir. Oham müsada. Ondan sonra sen şu metalba aliye diýende, metalba aliýan gözläpdiriň. Tefsir Safatdin Razi rahmetullahi aleyh. Hode şuňsuna wede we ya'budun min dunillah ma la yadurruhum we la yenfa'uhum we yaqulun haula şufa'ana indallah. Sen diýersiň kamana bula botla falan beýle şeýle. Wede eýnen şu tefsiri şuň. Tefsir Safatdin Razi jildi hifte hijde sefe çelno. Ve yaqulun haula şufa'ana aýtýar. Ve neziruhu fi hadihi zaman iştigalu kesirun minel halk bi ta'zimi kuburil akabir ala i'tigadi ennehum iza azamu kuburahum fe innehum yekunun şufa'a lehum indallah. Ve de şu şüpade şuny fakat bosa has etmedi belki şu zamanyň hatakar musulmanlaryna da aýdypdy aýtsak bolýar nime ve de mefhumy fakat bosuň üstüne aýlanýar fukahalar. Ýok, bizem butuň üstünde aýlamyzok. Bizem ýaňky el ibrat li umumil lafz näme husus? Hawa. Biz Evvela esbab-ı nüzulun, asl teşriğin hitap wagtlaryny düşünmeli. Muny kişi kabul edýär. Kurana tefsir berjek bolan tefsir berýär weli ýogam. Dogry. Onsoň asl teşrigde şu illeler bilen şüje butlara şüje täsiri bar diýip etigat edýän butlarynyň hakynda inipdir.